Salam Türkmen portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tamaşaçylary. Ine bugun täzeliň ilkinji günlerinde Gulbaba adynaky ýaşlar bayragynyň bayrak goşurylyş dawarasy geçirilýär. Bizim Türkmen portal web-saytymyzyň agdy bir dörejilik topar we ajaýyp dawara gatnaşmagyna geldik. Onu näme mehribanlar hemmemiz bilelikde bu ajaýyp dawara tamaşa edelim. Yürekden sowgatlaryňyz bilen gutlaýar. Öz ýürek ýysançlaryňyzy biz bilen paýlaşaýsaňyz. Men Livanur Berdiýewa. Aşağı şäheriniň dil dersinden çyňyşdyryp öwretýän 87-nji ýöretilişden orta mektebiň 8-nji synpynda okaýarym. Ine şuň hem Türkmenistanyň Mawtumly adynaky ýaşlar guramasy merkez geňeşinden Gulbaba adynaky çağalar bayragyna gazandym. Muňa batýan ýarym. Ine şu pursatdan peýdalanyp Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag ömürler uzak tutýan tutumly işler elmekde rowat bolsun. Sag bolun jigim. Ine mehribanlar paýtagtymyzda ýerleşýän 1-nji mektep 3-nji sınıf okuwçysy Arslan Igliýew hem bugun sowgatlara eýe bolupdyr. Arslanjan, seni bugunky dawaramyzda hoş gördük. Boşluk. Men bugun Gulbaba adynaky bayramyň ýemçisi boldum. Sungatly meşhullanyň giň ýol açyp gelýän. Hormatly arkadaşlar, gahma selamlar. Tüýsürümde alkışlamalar. Goýulyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutýan tutumly işlerim dary aşyklanýar. Arslanjan, ine bugun täzilimiziň ilkinji günleri. Täzilde de gowy aýdymlar bilen çykyş etdiň. Biz bilýärse, şol aýdymlardan bize de ýeňlenip beräýsen. Gülüp gelen täze ýyl şatlyk getir ilime. Gülüp gelen täze ýyl gülşäýin ýoluňa. Nesilleriňiz ýaýlasyn bir karar döwletimde. Dostlar köp bolsun garasy döwletimde. Sag ol Arslanjan. Mehribanlar, ine Gulbaba adynaky çağalar bayragyna biziň dürli vilayetlerimizden hem çağalar gatnaşýan. Bugun Aýsenem jigimizden Balkan vilayetinden gelipdir. Aýsenem, sizi bugunky dawaramyzda hoş gördük. Nähili çykyşlar bilen geldiňiz? Bizem tanşedaýyň. Men bugun Türkmenistanyň Mawtumly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň Gulbaba adynaky çağalar bayragyna eýe boldum. Bugun diýsem begin ýaryn, buýsan ýaryn. Aýsenem, ine Balkan vilayeti Gazala, Küştepde bay bolýar. Dogry dämi? Sizem Küştepde bize Gazala aýdyp beräýseňiz? Ul höwes bilen parahatlyk ynanışmak ýalamyň şygary joşar çağa kalbymyda alkışla barkadagy. Aýsenem jigim, sag bolun köp-köp. Sowgatlaryňyň ýygy gürüp bolsun. Sag bol jigim. Sag ol. Ine biziň bilşimizde görä siziň oğuljuňyz eýem bolýar ýaly ajaýyp sowgatlardan bir näçe gedek öňem ally. Öz ýürek ýysançlaryňyzy biz bilen paýlaşaýsaňyz. Sağ olun.
Ne geçen yılın Tekin Paykat'ın mani Maktumul Prağılı bizim maşgalamız için ullokan var şahatlık şagalana ba yıllan biri oldu diýsem dogry bolar diýen diýende geçen yılın dowamında men hukmen özüm hem Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talyp bolmak bagtyna eýe boldum şeýlede oglum Arslan hem Türkmenistanyň Merjen ýareler adly şokuny beýatleşiň ýeňjeti boldy. Ine täze ýylmyň dowam etken ilkinji günleriniň birinde de ogluma Gulbaba adyndaky bayragyň iýeti bolmak bagty münasip boldy. Şu pursatlarda hormatly arkadaşlarymyza hem arkadaşlarga hymat berdarmyza bizim çağalarymyz üçin döret berýän giň mümkinçilikler üçin tüýtüremizden sagwarsyndamyz aýtýar. Çağalarymyz bagtly, bil bagtly, çünki berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň bagtly enesi bolmak bagty her bir münasip bolan enatalar bugun ýürekler joşgundan, buýsançdan doly bolsa gerek. Şoň üçin hormatly arkadaşlarymyza hem arkadaşlarga hymat berdarmyza syn ýürekden çykan alkyşlamagy ýollaýar. Boý hormatly arkadaşlarymyzyň hem arkadaşlarga hymat berdarmyzyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan il ýurt täkmitli, hemen bütün adamlar täkmitli alyp barýan beýik tutumly işleri mundan meýlägen rowajlary beklentin. Enes Sawolun elmi damasyny çağaçyklaňyda şular ýaly ajaýyp taknalarda görmek mesele etsin. Sawolun sawatlaňyp gutly bolsun. Sawolun diňe täze ýyllaňy gutly bolsun.